Jiguli, kumkuk, jiguli. Islaklarda sevgimiz mi jiguli. Hemen salam. Bugün abzorda legendar maşin. Asobin ama qara rengi. Gatı bizde popüler olan maşindan biri. Lada 2107. Bizim dilimiz aydanda 7. Mençara, gelci kaliber bara, nomerim tanrı. Yüreğim bardıra, maşinimin gibi çaykanya kıyıpyalı filmüre. Mençara, gelci kaliber bara, nomerim tanrı. Yüreğim bardıra. Oğlanlar, geçenki Mokrasfalt 7. abzor ettik ha. Sonra men 7. varada hemme zada aydıp berdim. Kim görmedik olsa yukarıda hazır podskastka çıkar. Şoňa basıp görüp bilýäňiz ýa-da aşakda silka olur. Öňkü Mokrasfalt 7. abzory. Şo taýda men 7. tarih barda aydyp berdim. Nädip Vaz 2107'den Lada 2107'de öwürli. Hop hemme zada aydyp berdim de. Kime gyzykly bolsa geçin görün. Şo wideoň aşagyna gatkan adam ýaly. Şol Mokrasfalt 7. abzor edimde. Gara bolan bolsa has gowardy dip. Ýörüte siz üçin oglanlar. Gap gara edin ha. Törüp olmaz jugulajy ýygynyça görmesek. Jugulajy bu. Baýsyr ýaňa döwgany didirip bino marka fu. Jugulajy bu. Birden ika geçeňde uçan beýlekiler dur. Jugulajy bu. Bu. Nöňüň alyk biýden çöküp boşga nikil gürläp dur. Jugulajy bu. Lada adyň ýakpa badyň bilis bir stolar bu. Aynaların gömme iç bedegin görsinler. İnan markadan düşüp Jugulajy minsinler. Lada çırılan hani koy adamlar bilsinler. Münnür yarın aşkem saadın görüp yüze silsinler. Bedel aşka badı çıkanlar Lada köçe. Yine gözü yakındılay Jugulajy'm didir. Maşinna nähilek zat tip sorajaklar. Hiç ildigim yok. Paket maşin 2010 ýylynky. Hemme adam idealni. Hemme adam badyr maşinna. Maşin alıp gönsür vermeli. Hiç şili hissat etmek gerekkä, hissat goşmak gerekkä, hiç şili bezememek gerekkä. Hemme zady siz üçin uje edildi. Maşin taýınca gön alın, sürdün, gittin. Maglumatlar üçün aşakda bu maşini almak isteseňiz aşakda men nomerlemdir. Habarlaşın, men siz ES bilen çataýyn, ES bilen görüşdireýin. Ondan soň öňüňiz näçe arzanlyk sorasaňyz sora bermeli. Bugün abzory elbetde Aziya tagamlarda çekkäs oglanlar. Iň süýji pizza şäherde bärdedir. Arkaýyn habarlaşyň, häzir garnymyzy doýurýas, ondan soň abzor dowam edýäs. Habarlaşyň aşakda nomerler dur, serdiň sirjaş akyp duran. Serdiň kaptalary am sirlidir. Gaty tagam süýji. Gelin ilk görün, ondan soň hökman suratda komentar edýäň. Pizzamız süýjümi we pizzamız öz bakasyna degem dastavka muttur. Bir sançyk pizza bilen bir sana kola alsaňyz. Abzory birinji bilen maşiniň daşkydynyň başlalyň. Serediň nähil owadan. Asobinna gara edi. Iň gyt renkam şu Türkmenistanda şu wat. Opşam gara edi dünýäde az çykaryldy. Ak eýlek renklerden gara az çykarlyr. Özüňiz bilýärsiňiz. Köçede da gabat telenir. Gara edi az gabat telendir. Köpüsünün rengi öwürlen bolýar, öder gara öwürýär. Bärde oňa zat ýok. Zavodskoy gara kraskada gelin, zavodskoy renk. Maşiniň daşwydyna hissat diýjek gal oglanlar. Özüňiz baha berin. Kommentariýada baha berin oglanlar. Hökman suratda bize like, kommentariýa köp almaly. Has köp video çykarýar bilýäňiz de. Näçe köp aktiv görkeseňiz, şonça köp video çykar. Daşwydy gatowadan edilen Wheels diskalca pakrişkalar täzece diska pakrişka täzece goýulandyr oglanlar täze basylandyr serediň pakrişkalan ýagdaýyna. Widam gatgowy öňkü mokru bara ondan has owadan gördüm şu maşyny. Men özüm şu maşyny sürüp gördüm oşa. Öňkü 7-den ýöreýişi bir hili ruly zady öňkü 7-den has gowy edilen. Has idealny sastaýanyda bu. Häzir men süremde de görersiňiz, ýöreýişine biňe çala basýan bolun böküp barýar. Motoram gaty güýçlümiň. Bilemok näme üçin beýledigini. Esinden sorar. Daşwydyna lübowaç edip bolan olsaňyz, içine geçýär. Daş barda häzir ýene aýdyp geçek. Aynalary çüş ayna. Serediň oglanlar.
Bir minusu işik şu 7-lerde şey atacak yapılıyor. Şoň üçin şey dip ayam goýaýyn men. Yapılmaz ýalak. Edure operatory sakla diýerler engolsy. Salona geçemizde Reska özüni üns çekken zat şurada pribor serdiň nähil oğudan oňurlar. Öňkü Sneshka 7-de de şuňalykdy. Ýadyňyza düşärmi? Ve rul serdiň nähil idealince ve soň mebel edip oňurlan. Elbetde soň edilen bu ýöne serdiň nähil oğudan çykypdy rul. Gatowadan udobny koja tiktiripdir, üstüne de mebel etdiripdir. Gatowadan otdy. Skoram edil şoňalyk üstü mebel edilen adamlar iki topara bölünýär diýdimi? Maşin söýjüler ve maşin ýöne ulanjylar diýip. Ina maşin söýjüler maşin şu. Şuňalyk bolýar maşin söýjü maşin. Hemme zat bir zatçyklar oýlap tapýar, bezýär. Asly 7-njiň öz rol nähilek. Berde olsa näle? Ýöne or mebelçik iki koja tikdiren. Bolmasy üç köşük bakar da yok şuna. Üç köşük zat çıkan hop. Mebelçik kojacık. Ser nähil? Oja başga zat. Gatowadan hop. Sizden yalan sastaýanyjyna seredin oglanlar. Arassajadyr hiç şeýle zat ýok. Zavatskoy hemme zat. Aýtmaly zat sizden yalan berde tiklen zat edilen däl zavatskoydur. Salonuna ütgüdilen zatlar özüňiz görýäňiz, ýöne galan zat zavatskoy. Tarpeda ýagdaýyna seredin. Idealja saklanıpdyr. Hiç şeýle zat ýok. Çilim otlanýan, çilim çekmek sizin saglygyňyza zyanyny ýadyňyzdan çykarmak. Maşin şeýle arassa da oglanlar seredin içine. Hemme zat idealince edilipdir. Hiç ilem degim ýok gowdada laboýyna çenli ödi. Şoň üçin hem şördünden çataçan ýeri bar laboýyň. Hiç il çalşylanok. Sebäp näme? Laboýy çalşylsa awary öwrenir. Ýene bir zatdy diýip pikir edýärler da onuň kim alasy ýa-da gelýän, alýan, çalşýan istesen sana müşahit berýär. Ýa-da ussag edip şunu ýitirtýän. Kän bildirmedi alet ýitirip berýärler berde. Majigar elbetde goýulan oglanlar. Bu majigar goýulan bagaşyny gatça, otloya ve edil geçenki Mokras var dedi de näme ba bolsa olaram berde ba. Onam görkezek. Men bu 17-njiň taryhyny näçinji ýyla çykdy, näçinji ýyla çenli zat o zatlar aýdyp bermedim. Häzir soňrak aýda aýyna ingolsy. Näme üçin sebäbi? Geçenki abzor görmedik adam bu abzor görüp biler. Onuň ay hissat aýdan okdyňa maşyny ökkeşdi. Şoňlar pikirde bolmaýarlyk. Soňrakda men ýanky zatlaram goşar. Maşynyň otlanşygyna seredin we pribornyň owadanlygyna seredin oglanlar. Birinji hökmasy uratdy otlama, kan mehanika sürýänler skordan çykarmalylar, bolmasa ýerik gitýän. Şonu bir komentar edip, şo ýaman güllüm bir zat ýazmyşdy, otlap ýerik gitdim diýip. Ana şoň galedenler gatken. Otlanşygyna gördüňiz oglanlar, motoryň sesini hem eşitjänsiňiz. Bu pioneryň sesi, pioner öçüreli. Bir borjuna seredin oglanlar, nähil owadan. Hemme zat işläp dur, hiç il mesele ýok. Gaty owadan edip oňurlukdyr. Motoryň ses şaşyny özüňiz görýäňiz oglanlar. Elbetde berde injektor, häzir motor barda aýratyn aýdyp berjek we 500 skordur. 7-njilen başlap çykanlary 400 skor karburator ýelendir. Soňkulary 500 skor injektor ýelendir. Avtovaz kompaniýasy 7-njini, yani Lada 2107 başta çıkanlar Vaz 2107 olup çıkanlar. Ondan soň SSR dargady, uja Russian kompaniyasy boldy Avtovaz. Ondan soň rebranding boldy, ad ütgüdüllü Avtovaz kompaniyasy Lada boldy. Lada kompaniyasy. Şo sebäplen soňky çıkanlar Lada 2107 gitýändir. Köneler Vaz 2107 gitýändir. Öňkü videoda da aýtdym ol, näme aýtmaly bolýan şunu. Sebäbi öňkü videony görmedik adamlar bu videony görüp biler. Şoň üçin 1982-nji ýylda çykarylyp başlanýar 7-nji. 2012-nji ýyla çenli çykaryldy. Iň köp satylan maşinanyň biri boldy Russiýanyň içinde. Şu wagtda iň köp ulanylyp berilen maşinanyň biri şu 7-nji. Halk arasynda muny gatky gordular. Elbetde berde bezapasnost diýen zat ýok oglanlar. Bu maşin süreňde gaty sürmeler, akurat sürmeler. Sebäbi crash test edýän kompaniýa, crash test bilýäňiz. Stena durýar, barýar maşin urýar belli bir tildikde. Ve şo taýda adam diri alarmy, näl yaralanar, aýrybak nähile ile bile berde hiç sat ýok da aýrybakdan. Şo sebäpden hem muňa 0 bal berildi. Ýagny awariýa bolan ýagdaýynda berde diri galmak şansy 0. Şoňalyk zat howpsuzlyk ýok diýen maşin. Bu maşin näme diňe paradyny allyň, sürdüň gitdiň, bezäp çyk sürýär. Edil şuňarçy edip Toyota'da gidýän mesele ýok. İkinji maşin hökmüne ulansoň, has gowy. Edil şuňa çykar edi, çykarasyn bile.
oğudunca bedep Toyota'da gitmeyene kevaçık akşamcık aylanmana şehirçine. Ana onun için ideal maşin. Elbette çıraçılığın nişanı olan maşin. Geçenki videoda da aytdım. Çıraçılığın in köp bedep, in köp tüyüp süren maşinimi kadip fikir edeceğim şu. Sizem yazın. Corolla da elbette bedelli. 15 bedelli, 6 bedelli yönü edil 7. yalak değil. 7. yalak hiç popüların olup bilmedi. Dine bizim yurdumuzda değil. Azerbaycan'a da komşu yurtda. Aftoş diyorlar olurdu. Öňlerini beýle galdırıp, gowy edip bedap sürýärdiler. Edil mena 10 yalak galyp çökörlüse halamok. Halayanlar elbette ba. Bu Azerbaycanlar has gowy Türkmen oğlanın içinde de edil şoňaly sürenler ama şoňalyn gowuryanlar ama. Ýöne liçne men gördüm. Edil şu Passatkada, şu zatda bolsa gaty gowuryan. Liçne hiç zat yok. Uydam degen ok, öňem degen ok, arkanca sürüp gitjäň da ýyny adam minen ýagdaýda. Atak her kim öz kuswa, her kim her kile sürýär, her kim öz haly şalet sürýär. Mene edil şu Passatkada şu durşuna sürmän gowuryan. Arzulamyň birem şuňa garaja ýeti çykarmak nesip bolsa, ýakyn wagtda garaşyň menden gapgara ýede. Ýa-da gapgara olmaýaşa. Haýsyny ardanlak tap bilsem, özüm soň bedap oňarjak. O aýratyn proýekt bolar. Maşyny biz nolan alarys. Prostoja istifade edilmedik. Beders, arasaladar, näme etdirmeli bolsa oňardar, karoçe hemme rashodny eders we näçe çykdy, näme nähilek, maşin näçe aldym, üstüne näçe çykardym, näçe öz motory sataýan ýagdaýymda nälik bolar da, şo zatlar men hemme zat aýdyp berjek. Aýratyn bizde rubrika bolar, şoňalyk maşinleri alyp wastana edip sürers. Lisiçka, babyçka, dut kemrinam şoňalyk tapyp deýmedjek bir zatçyk. Kuzwa sawasat, motor karopy duran olsa doğram, şolar alıp pol oňurup, bedep, gowy edip çykaryp, gymmadyra edip satmak. Şoňalyk rubrika edesim ele, ýöne oň üçin biraz pul gerek, sponsorlar gerek. Sponsorlar gelsin, ondan soň getip başlar sebädir. Dron zat alsam, motor karopy duran diýeli, onu almaly. Motor karopy şu dut Camry 60-70 milyon primerna şeýle. Şol pul gerek hemmesine, şoň üçin sponsor bolan wagtda bizde kanalymyzda täze rubrika bolar, maşinleri şoňal wastana edip satars ya konkurs edip paylar çıkar. Şoňal bir zat eders. Opşam kanala agza bolun, like koyun, podpisasiya edin, dostlarınız bilen paylaşın, gyzyklyca kontentler çıkar. 7-nji barada näme edip bermesem, hökma suratda komentar edýäň. Öňkü videodanam görüň, 2 videonam görüň, ondan soň şo taýda ikisinden men näme edip bermedik bolsam şonu ýazarsyňlar. Men auksionda satylmaly funkam ýanynda. Etkisi denýalary. Täzece hiç çildat ýokna berde bir açykda edipdir ora. Oram seredin. Arassacadır. Aşağılarına zadına seredin. Kovruklary hemme zat idealince maşinler. Ilkisi denýalar 7-nji o diýen bir udobny diýip biljekler. Şuň sidenýär bir ki yumşakna 10 ýaşynky, 10-njy anar olar biraz gatrak. Bu berde has yumşak. Edil gatur udobny däl, maşin kire etmek üçinden. Ýa-am aýtdym size, käwatçyk bir aýlanma üçin bu maşin. Ýöne şu maşinler SSR wagty. Berden Yanki, Esentuka, Kislovodska, Pichigorska, opşam Kavkaz'a aylanmana gidýän ekenler şu 7-njide. Şoň üçin biz radiden olýasa, ay udobny däl, Lexus, Toyota'jyklar sürüp beremiz soň şoňa bize udobny däl bolup dur. Ýöne o döwür üçin ideal, ö döwür üçin. Ýöne bir zat da aýtmam. 7-nji çykan wagty uje eýlek kompaniýalardan konkurensiýa utulýady. Sebäbi başda çykanyna uje ö döwür üçin gator slabo edip çıkarlı da SSR'ın slabo yeri şuňal maşin çıkarmak bilýän o taýda aslanby ünsverlen zat yaraglar, raketalar, şo zatlar ünsverlerine maşina bir ütköşk ünsverilmedik. Ýewropa maşinlaryny deňeşdirende bu ählaklylygyny ýygalýady, öz çıkan wagtymda. Sebäbi gidravlika rul ýok. Ondan soň airbag ýok, bolan airbag owat, köp maşinlar ýok, onu aýryp goýýar. Ýöne hatda şu gidravlika rul jaş bolmaly. Konsenerjik bolmaly, ana o zatlar berde ýok da. Elbetde konsener zat goýup bolýar, ýöne bu wagt goýup bolýar. Ö döwürde muňa konsener zat goýýan ýokdy da düşünýärmi? Biz de makça 7-nji alpdyk, kakan pakiratdy. Akça 7-nji. Şo wagt ýağ bilen gelýärdi bu maşinler, daşyna ýağ çalynyp gelýär. Transportirovşyna ýağ diýilýär. Talyaçydan zatdan çykyp gelýär da Türkmenistana gelýänçe poýzda. Günümeziyal kraskasını ya da şeýle çydylmaz ýalak ojuk-ojuklarda poýzda gelýän. Şol sebäpli kraskasy lagy aýlanmaz ýaly maşynyň ýüzüne ýağ çalynýardy. Bir hil saldorýal ýağ, ol bir hil gaty ýağ, onu ýuwup aýrypdyk men ýadymyşça. 7-nji dälilek maşynlarym şoňa alyp
Ya bilen diyen söz şondan galy SSR döwründe hemme täze çykan maşynaň ýüzüne şoň gal transportçy olşuny ýag çalynýardy. Şol sebäpden hem şu paket maşyna alynýar, Lexus alynýar. Şon alınsa ýag bilen alýar diýenler bardyr. Uluraň adamlar asnonoy diýenler, sebä SSR döwründen galan şo panýaçada ýag bilen diýip. Atak şu wagt çykan maşynalar paket bolup gelet. Magigar ba oglanlar, Magigar goýlan. Lexus'ta ba hemme funksiýa bardyr berde de. Bagajnyk atça ödü. Bagajnyň ýagdaýjyna seredeň. Göreňizmi? İdealnja saklanan hiç şili zat ýok. Hemme zat zawod koy bolmalsy ýalyk. Hiç şili pretenziyamyz ýok. Maşyn gat idealny saklanan. Yapylşyň ordunun sesem ýok da. Otlanşygyna seredin. Öňüňizden çykýaňyz. Basýaňyz şeý diýip. Otlanýar maşyn. Gurya, atça, hemme zat pultda. Maşyny gowuryan adam üçin 7-nji bolly, 10 ýaş bolly, 6-njy bolly, köne maşyn bolly, täze maşyn bolly tapady ýok. Mydama idealny sostoýanýada we hemme zat bardyr. Inni kapot. Şu ýerde gidravlika ýok, ýöne SSR döwründe inženerler maksimal netdi. Hem ardan hem gidravlikan gerek gel edip ettiler. Göreň şuňalçyk mehanizm etdiler. Gülýalyk durýar. Hiç şeli lişli rasxot gerek. O atemmat ekonomi edildi. Bir ýerde motor oglanlar berdi. Injektor elbetde. Öňküler 1,5 milli. Olar karbüratordur. Injektor motor primerna 90 atym güýji. Nolan ýüdeçennem 10 sekund primerna ýöne berde o zatlar bir gaty wajny del. Sebäbi 7-nji biz bunu näme edýäs? Bedäpçik howadan jedip sürýär. Çapyşmak, lad etmek berde gerekli. Çapyşak bolsaň sportiw maşyna alýan. Motoryň sostoýanýasyny içini görýäňiz özüňiz serdiň näkil idealny edilen hiç degim zat ýokdur görýäňizmi? Sep, svarka, avtogen, oňa zat ýok. Hemme zat idealnja zawodskoy. Indi 7-nji-de aýlanyp göreliňler ýa. Hedil edip bir krok. Otlan şoý. İçine oturaňda şuň ýaly kondisioner ýok, jalkyşda. Ýöne şuň $100 kondisioner goýup bolýar. Bilýärmi şonu? Go kondisioner goýup bolýar. Mesele ýok. Süreliňiz ne? Armyanam dakkas howpsuzlygy ýatdan çykarmaly. Sorýaňyz-da owamy, bywamy diýip maşyna. Şo zatlar soraman. Hemme zat ba maşyna. Maşyn taýyn polnustu. Oňorlan, uja taýynlanan maşyn hiç zat ellemek gerek maşyna. Elbetde gidravlika rul ýok. Şo sebäpden hem agyrrak. Ýene bir zat da 7-nji türp bölün üçin agyr däl. Men Lexus'da zatda Toyota türp bölün ol öwrenşän. Şondan atak rulü gaty agyr däl. Edil müň rula öňkü mokrynkydan ýeňil we ýöreýişi öňkü biziň abzor eden mokrynlar ondan has gowy. Göräňiz, ýok bar. Basyp bilseň bolýar. Hadawoy gowy, hadawoy geçmek gerek. Ýene 7-nji-de isleýän adyň näme diýip bolýar da? 7-nji bolan üçin köp saat bagşlap bolýar oğlanlar. Üçüncü skorda da gowy ýörýär. Birde bulan mesele ýok. Birinji skorda ýöreşine bulan hiç mesele ýok. Yani ikide de gowy ýörýär. Mesele ýok. Yedinci-de ýöne şeýdip aýlanýan bolanlar. Hemme kişinin sen olýar o. Bilýärmi şonu? Hemme kişinin sen. Şoň biram neudobny поворот ne? Ýama neudobny. Öwrenşän şaňlara. Ýöreşine söz ýokmy? Şäher üçin gaty o maşyna. Ýöne şoňa şeýdip aýlanmak üçin. Ýöreşi gowy, oglanlar söz ýok ýöreşine. Paworotumuzy geçirýärdik. Gatkan
aylanıp börjekkä 7-nji sürüp görmedik. Gat azmy kadip pikir edýän. 7-njide aylanıp görmedik, hem gat azmy kadip pikir edýän. Ýazyň siz 7-nji sürüp gördüňizmi ýa sürüp görmediňizmi? Ýene bir kuruljuk aylanaly. Ot. Onu hayalacak sürmeli. Ýadyňyzdan çykarmaň bärde howpsuzlyk gat pesser. Şoň üçin ýadyňyzdan çykaraňyz hayal sürmeliligini. Hop, şam gat sürmeliler, asobina şäher içinde. Bununla aydımcı gaçyp polny. Şeýdi aylanmaly bununla. Şeýdi aylanmaly maşyna şu. Yani beýdiysem saat 10'dan soň adamlara müşahit bermeliler. Kolon bir aýdypdyr agam aktyryp aýladar o diýip. Ýylyň maşyna aktyrsan bolmaz. Öyle şunu söz yok. Goýur ya. Mesele yok söýre şunu. Öňküden has goýurýandyr olan oşa. Ne sizden like, komentariya ve dostlarınızla paylaşmanı araşan. Bärde oja raýonyň içi bärde sırp bolan hakykatly. Ýa-ni ýolda sırsaň ýa bıraçyk. Men lastычкаман bur bärde garaşyp çyk. Haladyňam 7-nji dogryňlaýdym. Men haladym. Raçyk, öwrenşemek ýöne. Bir gün türsem öwrenşänmi? Patwarniklarni ýakdan serdiň näle owadan bolýar. Oğlanlar ona şunga alap zor oldu. Göwnüňiz ýarandyr diýip pikir edýän. Maşin öz bakyna degýär. Edil bu maşina eýesi $4000 ise. Öňkü mokruwa da şonu bedep çykaran oglan munam çykardy öňkü eýesi. Öňkü maşina eýesi. Ýöre men gün aýtdym, öňküňden bir has gowy diýip. Öňküden has bu owadan ýöreýişi zady gowy we ähli gapdallaýyn. Öňküden has gowy. Sastaýanyas gowdara öňküden gowy saklanan maşina ekenne. Lisle men öz pikirim maşina öz bakyna degýär. Häzir ýazjaklar bar. $4000 öp men lisiçik aljak. Ya Samsung kamera edil lisiçik alyp bolar, Samsung kamera alyp bolýar. Dogry aýtjaňyz. Edil mende de maşin ýok bolsa, şo Samsung kamera alardym. Toyota kondisioner ba 2 kilik näme bolsa mundan gowy ýörýär, udobstow. O zatlaryň hemmesi dogry. Ýöne bu maşyny alyp Toyota'da barýaňyz. Men Lexus'da barayın. Lexus has bezap. Daşy bu Lexus'da 20 Lexus'da barja. Sizem şungal gara 7-njide barın. Hemme kişiň ünsü şu maşyna bolýar. Eğer de siz özüňizde üns çektirmek işleýän bolsaňyz, onda sizin sürmeli maşynyňyz. Yok men udobstow bolsun eýle beýle. Men birinji maşynym, ýekinji maşynym aýtsam, onda siz elbetde Toyota almaly. O baha berip elbetde Samsung kamera. Liçne men özüm şonu alardım. Ýöne men şu Lexus bara. Men öz arzum şunu açık bir gowy 7 ya 10 ýaş çykarmak. Kaýsyny amatly tapsam şonu çykarjak. O da video bolup çykar näks bol. Kim şunu açyk 7-nji arzu etip berýärse, asobina gara reňkini. Her biriňize nesip etsin. Iň esasy janyňyz sag bolsun, galanlar bolar. Like çaşyň, komentariýa ýazyň. Göwnüňiz ýaran bolsa video. Habarlaşar, mudama связи, nesip bolsa abzorlar ýygyna çykyp başlar. Janyňyz sag bolsun.